Sadaka bermek dogry. Eger bir adam aýtsa öliň günde sadaka bermeli diýse şol ähli sünnet wal jemaatdan de. Ýöne gürrüň şuň üstüne wede öliň günde sadaka bermeli. Öliň yzyndan zyýafat bermeli. Sadaka bilen zyýafatyň bir parhy bar. Sadaka diýenleri temlik bar. Sadakada mebally sen kişi, eltip gaýtýaň şoňa. Şoňa berýäň şony. Gidip satsyn, o-da sadaka bersin. Iýsin, ygtyýary bar. Zyýafat diýenler sufra ýazylýar. Şu ortadan fakat iýmäne ejaza bar. Bir däne pyrtykal ekjek bolsaň ejaza almaly. Kitap näme diýipdir? Ve yukrahu ittikazu zyýafa. Ölä zyýafat tutunmaklyk mekruh diýipdir. O näme diýip mekruh diýipdir? Çün pygamberimiz sadaka buýrupdyr, zyýafata buýurmapdyr. Pygamberiň eşýän etmeli lan. Pygamberimiz alaň ýaňky Jafar Tayyar radiyallahu anh şehit bolanda At'imu ale Jafara ta'amen diýipdir. Şu Aly Jafar, Hanbaly Jafar, Jafar radiyallahu anh şehit bolup gelýär. Şoň hanabadasyny iýdiriň diýipdir. Şolara musybat çykypdyr-da. Şolaň iýesi gelenak. Bir ezizi öýden gidipdir. Bir ulakan bir gam. Kimiň iýesi gelýär? Şonda şoň hanabadasyny iýdirmek pygamber sadaka şo diýipdir. Emma bu günki bu tersine bolagla. Biz iýdirýäs bilýäň. Otam şuňa kitap diýipdir zyýafat. Sadaka bermeli diýen gürrüň ýok. Her kim sadaka bermeli diýse küne ähli sünnetden däl şo. Ýöne zyýafat tutmaly däl musulman dogan. Aýy, kyrky, göze aýat üç gün tutsaň bolýar. Üç günde sopana-da ýok, nahar-da ýok, şam-da ýok. Gelip aýat ürkütýärler-de, imanly bolsun, yzlarsyn, Allah kuwwat bersin, Allah galanyny abraý bersin. Oňam ol öýdäki oturan adamlar bar-a, seň öz derejek familiň. Şolara sen iýdirmeli gelen adamda. Daş-töwerek şoňa iýdirmeli. Daşdan myman gelýär, yzyna gidibilenak, maşyn pençer bolupdyr, galýar. Onda şo hanabada sylag etmeli-dä. Dogan-gardaş sylag etmeli. O näme diýip, ehtimal bar şu hanabada sagyra bolsun. Sagyra bolsa şu hanabadaň tazyman eken, mal-tereke bolýança, şondan bir süýşýänçe bilen soňda sert berse taram bolar. Innellezine ye'kulune emwalel yetama zulmen innema ye'kulune fi butunihim nara. Şol ýetimiň malyny iýmek Allah od iýmek diýipdir. Ýok, balyga bolan bilen haýsy razy, haýsy narazy belli de, böleşilmeli zat edilmeli. On gadym zaman ulamalarda, ýaşululardan biz eşitdik, men göremä ýok. Laryň dagyň gulplardylar diýýär. Onuň şu suratda nime? Şol sadaka diýip berilýär. Sadaka diýär şu gürrüň şunda. Sadaka hiç kim müňkür ýok-a. Şu aýy, kyrky, ýüzi, ýedisi bir zady sadaka berjekmisiň öliň haýryna? Äkitde ber-de şu wagt nagadar jaň ölenmäň etýär, he? Öýün salmaň etýär, öý salsa-da penjanyny çykarylmän nu. Ha, nagadar muşkilatlar bar. Lap nälekim mordadyň gyzygyny bar. Ene-ataň haýryna sen hem saýaň görýäň, özüňe buz ýaljak ýerde otyň. Ene-ataň haýryna şoň küller alyp ber seni. Gije gündüz saňa doga eder ene-ataň musulman dogan. Biz sadaka bermeli, ýöne zyýafat tutmaly däl musulman dogan.